Arada bir soralýan soragyň biri mantygy Türkmensährada nehwi teblig nä forum bolmaly ki ihtilaf döremesin diýerler-de. Hasdan hassa meň özüm hatda şu günde gelip biri ki Hafiz sahyp sen gatylyk etýän nädersiň ki şijre ihtilaf bolupdyr diýýär-de. Men diýdim hop Hudaý tebarek we taala Mezaçlary muhtelef ýaratdyr da, ne bilýäň. Hop biri bar beter özi ýumşak, biri Hudaýtan ýaraşyndan gataňrak. Hop men elfazymda, zadymda men hulasa bir gatany keplekerräk ki men. Ýöne men diýdim, gürrüň gatylyk ýumşaklygyň üstüne dä diýdim. Haky sen her porum molla, her näce suratynda aýt, şuň yzynda yhtylaf bolýar men diýdim. Ozal mysal berdim şoňa. Çünki bir bir sorag-da jamada bilýäň. Ki, şeý diýjek bolýarlar-da, çünki Hafyz Ýolma dogry suratynda haky aýtýar diýýärler ki, elhamdülillah millet şuny düşünigir ki, men nahak aýdamak. Köp millet ki men gürrüňleme eşidýärler we hulasa gürrüňli habarlar bar, nahak aýtmajagyňa indi ynanypdyrlar ki, şul adam ki bolman Hafyz Ýolma orta girip din tebligat etýär, şu garaş mezhep diýip, hulasa aňyrda şuň delili bar. Delilsiz aýtmaýanyny bilýärler. Ýöne şol görseň özümiziňkilerden-de. Indi özümiziňki kemany bilen ugurdaş, pikirdeş, hemmenheç, hemfikir, hemmeşrep, bir ýerde okyp gelen ýene bir zat. Şula-da örseň öz araňda sen gatylyk edenseň, gataňrak aýdansaň, şi yhtylaf bolýamyka diýýär-de. Men diýdim, wede diýdim, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem diýdim, bize diýdim behterin ulgu diýdim. Nebi Huda aleýhisselam gaty aýdypdyrmy? Tond aýdypdyrmy? Näforma aýdypdyr ki, şo bilen yhtylaf edipdirler? Şondan aňyrda gawy adam barmy ýeriň ýüzünde? Tebliğ etmeklikde şondan aňyrda ökde adam barmy? Şondan aňyrda dilsuz adam barmy? Şondan aňyrda fakyh adam barmy? Şondan aňyrda barahym ýüregi awýan adam barmy? Şondan aňyrda süjde kepleýän barmy? Ýok-da. Emma aýa şol pygamber Hudaýyň mukabylynda yhtylaf bolmadymy? Aslyn wede bir däne pygamber tapylmaýar Ki ihtilaf bolmadyk bolsun. Hudaý Teala Kuranda aýtdyr, "Ve ma erselna min nebiyyin" hiç bir pygamberi biz ibermedik illa kanu bihi yestehziun. Şoň masgara etdiler. Pes onda masgara näme aňsynda bolýar? Sen aýtýaň dogry däl, nädip gezipýäň, üýtgäpdirsiň, däl diýipdirsiň, jüýt ýol getiripdirsiň, sen bilýäňmi, falan. Eýni şu gürrüňde her bir pygamber ike pygamber bolup gelipdir bir ummatyň arasyna Şol pygamber her bir nehweýi teblygda bolsa, şoň mukabylynda durup, garşy durup, yhtylaf edip, bir welwele turupdyrlar. Pygamberler-de muhtelefmişdik indi. Hezreti Musa aleyhisselam gaharjaňmyşdyk diýýär. Gaharjaňrak adamyşdyk. Çala hem gahar gelermişdik diýýär. Heý şu suratynda muhtelef pygamberler bolşy ýalak, Şu suratynda her formda bolsa ihtilaf bolup durupdyr. Pes onda ýani sen pygamber bola bola gelip tebliğ eden bilen oňa gaty aýtdy diýip bolmaýar. Yani şeýle. Şonda ol Allah Taalanyň terbiýe beren adamsy da şeýdemi? Oňa falan diýip bolmaýar ki. Pes onda sen haky her näme forma aýtsaň, hetmin ihtilaf boljak ýani. Bu taýda ýene gürrüň salýarlar ýani. Ýok, wede diýýär, oň tarafda kafir diýýär. Pygamberler mukabylynda diýýär, kafirler bar diýýär. Seň tarapyňda musulmanlar diýýär. Men hop men musulmanlardan saňa delil bereýin diýdim. Musulmanlardan men size delil bereýin aga sen şu musulmanlaryň arasynda hak sen her formatda aýda aga. Ýene yhtylaf bolýar agajan. Öňünde durmaklyk gerek, yzynda da bar ahyň aýdan kepuma durmaklyk gerek. Ine älekem Molana Haýr Şahy näme bilýäň? Molana Haýr Şahy Türkmensähra mantakasynda bir wagt bir mesaili janibini aýdyp, ýagny bara haşiýede bir gürrüňi bar-da, sahabaň gürrüňi, öwlüýalaryň gürrüňi, hulasa sahabalardan defa etmek, ähli sünnetden defa etmek, hijabyň gürrüňi, namysyň gürrüňi, şu haşiýedäki hemme kişiň gawy görýän gürrüňlerini şu aýdyp, aýdyp, aýdyp külli mantaga Türkmensähra Mowlewi Haýr Şahy-da Mowlana Haýr Şahy boldular. Gel, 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 ewa, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl, näçe ýyl şu ýol bilen geldi, arada bir bir däne gürrüň aýtdy, we ýes'elûneke diýip. Kuranda bir näçe ýes'elûneke bar. Eý Resulullah senden soraýarlar. Nämeden? Anil mahid haýzdan. We ýes'elûneke anil ahilla. Aýyň bar bölek-bölek bolmagyndan soraýarlar, kiçelýär, ulalýar. We ýes'elûneke anil enfal. Mal ganymatdan soraýarlar. Muhtelif ýes'elûneke bar. Şonda we izâ se'eleke ibâdî anni Şuny aýtjak bolýar ki, Hudaý Taala eý pygamber senden falan zat soraýarlar diýende, aýt diýýär Allah Taala falan zatyň hokmy. Emma Allah Taala öz hakynda soranda we izâ se'eleke ibâdî anni Her wagt ki meni Allahdan sorasalar meň bendenem ki meni Allah nirde diýip aýtsalar, sorasalar, şonda Hudaý Taala da pygamberimize. Aýt, men ýakyn diýip diýmepdir diýýär. Allaň özi fe inni karib diýipdir diýýär. Men ýakyn diýipdir diýýär. We şoň üçin istidlal etdi ki, aga, Allah bilen özara gepleşmeklikde wasyta ýok. Pygamber-de wasyta däl diýip şu gürrüň berdi. Aga, şu gürrüň beren şodur. Küllen ma, sada nebede heş dersi müň aşgarlaryna, ýaňky CD-lerini aşgarlaryna okladylar. Men görýän dämi diýdim men, şonda-da aýtdym. O diýdi, Molany, Molana Haýr Şahy gowy tertip bilen diýip, şo wagtlar maňa aýtdylar diýdim. Men howlukma diýdim, inänekem Betne jamaada bir sidatda bar, Hilafa ehli sünnet, şony aýdanda görsen näme bolýar men diýdim. Aýtdy, aýdan güni yz ýanyna barahym hemmesi şundan barahym ürküp, sede nebede heş dersiz ürküp barahym CD-sini oklap gördi aşgarlaryna. Pes onda tarapy musulman bolsun, her kim bolsun fark edenak. Ýa ondan bärde ýene men mesal bereýin. Inänekem şu wagt omçoldäki namaz jymam iki bölündi. Hop. Omçolyň ymam jymasynyň bagyşlaň namaz jymasy iki bölünmekligine gaty aýdyldymy? Ne gadar aýdyldy? Iki däne gürrüň aýdyldy. Ýuwaşjakdan aýdyldy, ýumşak bilen aýdyldy, delil bilen aýdyldy. Aýdan adam-da jymgadan aýtdy. Sahyby jum'e, sahyby medrese, Iki däne gürrüň, bir äşi öleňden soňra soralýany näzije kişi, ýagşy kişi diýerler, hop Hanefi mezhepde ýok-da, ýokdugyny aýtdy. Şu bolup soramak ýok. Bir adam indi ýagşy kişi diýse diýer diýer, oň müşkili ýok. Itfaňy öliň-de gawusyny aýtmaly başardygyňdan. Bir äşi gürrüň aýtdy, bir-de ýarym ezan aýtdy. O, bir wül-wül oturdylar. Yz ýanyndan jumany iki böldi. Aýa şolar gaty aýtdylarmy? Käwagtlar diýer-de, biz jaýgah tapyp aýtmaly diýer-de. Sen her bir semetde, her bir senfde, her bir jaýgada bollaýda. Haky sen her formaýda. Yzynda yhtilaf bar musulmanlygyň. Kötük aýdaýyn men, kötükde biz ýaşap ýatyk. Kötükde Baýjan ahun merhum, tagsyrlary 5 däne ogly bar ahun. Jaýga tapyp aýtmaly ýerde berzen. Sen her bir jaýga tapdaýda aga, sen sen jaýgaň Muhammede Emine Arabiden ägönde bolmar. Muhammede Emin lakap tapdylar şoňa. Ondan göňde ne lakap barmy näme? Şol Baýjan ahun tagsyr kötükde ýok diýeňde 50 ýylla tagsyr bolup ýörärdi. Şu kötüň tagsyry şu. Jymma-da şolaň elinde, hüjre-de şolaň elinde, hüjräň erkek kysmaty-da şolaň elinde, gyz okaýan kysmaty-da şolaň elinde. Öz bäş oglusy ahun, olaň agtyklarynda ahun bar, öz agtyklarynda. Ondan başga obadan nagadar adam ahun etdiler. Aga şu Hudaýyň bendesi birki kötük ol onçalyk goşda okyp ýadyk ki. Bir iki däne gürrüň aýtdy. Şu iki gürrüňden täze ýarty aýtdylar ki, sünnetden soňram Kuran okymaly däl diýdiler şular. O sünnetden soň üç näsler doga etýärler-ä, olar ýok däl diýmediler ki, fakat sünnetden soňra diýdiler, Kuran okymaly däl diýdiler. Şol sünnete mutabyk däl diýdiler. Her zadyň öz sünneti bir tertibi bar-da. Bize ähli sünnet diýilýär-de. Çünki pygamber sünnetine görä gidenseň, her kim özünden biraz düzjek bolsa, onda ol dini jedid bolar-da. Sen şu kanuny esasydan bar-da kopiýa et. Kanun bar şu kanun. Kanunyň esasynyň öz häkisi bar da, künden ýazgysy bar däl. Sen şu kanunyň esasyna bar sen kopiýa et, şoň sen bir sen bent ezafe et. Saňa sen men näme berhud ederler. Kanun ýazylypdyr, sen gelip intaly bent ezafe etmäne hakyň ýok ki. Asly mowzudan çykmaýyn. Aga, wöl, wöle boldy kötük. Gyrdym, gyrdym, 3-4 guru. Men diýdim, bolýan däl diýdim. Sen her bir jaýgada boldy aýda diýdim. Her podmentde aýda aga diýdim. Aýat üç gün diýip aýtdy, ýuwaşjajyk bilen. Täze üç günde-de Sobhana nahar şam ýok diýmedi kim o. Zenan saýrylanda Baýjan ahun tagsyr merhum, Allah Teala rahmet salsyn bendäni, şu aýat üç gün diýip aýtdy. Bir welwele turdy. Onsoň muň oglanlar üýşüp, delil tapyp, ýazyp, menden tagaza etdiler, CD bolup meni bar ahun açykladan mowzuny. Emma aýtjak bolýan şu wede, şyň her bir jaýgada aýtsaň-da, şyň yzynda gürrüň bar. Onuň bir ýerine bärden bir aýdylýan gürrüň da, ki tamana hafyz ýolma gataňrak aýdansaň, hamana şu form bolýar. Ýok, babajan, aslan wada mende at tutup durmaýyn-da. Hüjretiň adyny tutmaýyn. Şu Mowlud hanyny döredip berenleň içinde bir ahun bar, bu at o ýokar wakada, suwarda, şo wakada hüjresi bar şu bendäň. Bu awwal şulaň hüjresindedi. Bu şulaň hüjresinde bolup, bir däne gürrüň agzapdyr şu Mowludynyň mukabylynda. O hakperest ahun, hak talap ahun. Haky düşünýän ahun özde. Şu ýaňky Uweýsi Karani rahmetullahi aleyh hakynda gürrüň bar. Uweýsi Karani Pygamber Hudaý sallam jengi Uhudda dişi döwülipdir-da. Şonda haýsy diş döwüldi-ka diýip, şu diş döwüldimi-ka? Wurup, muny döwüpdir diýýär. Aý, ýok, bu diş awulmaly, bu diş döwülendir diýip, muny wurup döwüpdir diýýär. Tezkirde Uliýa diýip bir kitabymyz bar. Bäzem bala paýyň içinde gürrüňler bar. Gowy kitap özüne onda. Şu kitapdan nagyl edip balahym şu gürrüňi aýdypdyrlar. Bu-da durup ýaňky ahunda jyda bilmäni baba şu siziň aýtýan gürrüň Kurana tertipdir. Allah Taala Kurana we la tulku bi eydikum ila tehluke diýe. Özüň özüň helakete oklamaly däl. O wel-wele turdy. Sen tagsyrymy kaldyrýaň sen? Öwlüýäne degýäňmi sen? Palan etýäňmi sen? Sag-aman çykaryp goýberdiler. Arada-da şol ahuny bir ýerde göremde maňa Amanjan ýuwaşrak diýýär. Aý meni goýsana diýdim sen. Ýuwaşrak. Sen özüň kowmadylam diýdim. Meger sen gaty gitýäňmi diýdim. Baba gatylyk ýa ýuwaşlygyň gürrüň däl. Sen her formatda hakaýdaga. Duşman bolýarlar. Ine lekin Beluçistan şeýle. Şeýle şey, Beluçistan, Beluçistan o görseň ahunçylygynda 150 müň, 200 müň adam düşýär ahy. Adam üýşýär, 150 müň adam üýşýär. Şola bir gurdan ýeten zady ýok. Molana Abdulwahid Goşçy rahmetullahi aleyh, Hazret sahip diýerler oňa. Şu goşda, goşda baran şo banisi. Şu goşda baranda men hut özleri tärif etdiler maňa, ussadyň özi tärif etdi maňa. Lap bamyň depesinde tüfeň bilen nigabany berdik diýdi. Daş ýagardy diýýär, bamyň depesinden. Kim şu goşçyda? Ahyr mejbur bolup goşdan barahan kowupdyrlar, çykyp gidipdir. Fakat birçe däne bedigat aýyrjak bolup, bedigat ekenmiş ki, birçejigini aýyrjak bolup 6 aý zyndanda ýatypdyr. Kim? Hazret sahip. O ulakan tagsyr. Aňyrdan tagsyr bolup gelen adama. Hindistan okyp gelen adam. Soňam Jalga gitýär. Jaltdan da kowýarlar. Soňra Hakabada gelýär. Soňam Goşda gelýär. Aýtjak bolýan mana şu düşüm ýalňyş. Dogry bir gawdan gawy berhord etmeli o muşakkas bir zat. Ýöne sen şuny aýtjak bolýan haky sen her formaýda, ne formaýda, haýsy bir jaýgadaýda, haýsy bir mugyýetdaýda. Sen näme sen bolsaň sen pygamber ke bolup bilmeýäs biz. Sen bolsaň pygamber ummatda seni. Hiç bir pygamber ýok ki şoňa masgara edilipdir. Sen hem her forma aýtsaň Hakyň üstünde gürrüň tapylýar musulman dogan. Onam şu taýdan şu hakynda şuny açyklasym geldi. Ki şu gürrüňi düşünmeklik gerek. Keçan hä hafyz ýolma gataýdy. Ýok ol hafyz ýolma gataýdana. Eneme ihanet etýärler, towhin etýärler maňa. Fezaý mejazyda muhtelif towhin etýärler. Men elhamdülillah başardygymdan ba edep we ba ehtiram men jogap berýän. O men näme edeýin? Ha, men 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 aýtjak bolýan men başarsam gatyrga çekýär ki men. Özleri gelip barýar. Bize indi näme şu bir öz ugrumyzda gelip öz aýtmaly zadyny aýtyp geljek ýok. Goýan akly özleri bilýär. Şu taýdan inşallah şu gürrüňi men düşünişim şu forum. Wallahu alem bissawab. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.